Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Ahli zadın yaradıcısı, eyesi, alem jahanı dolanırıp duran, öllüryan, direldiyan, beygeldiyan, peseldiyan, ahli canlı canlarların rızkını beryan, idiriyan, içiriyan, kesellefek şifa beryan, korkyan ve çekiniyan zatlarımızdan koruyan, yeketek Allah Teala'dır. Bizim ahlimiz Müslüman doğanlar Allah Teala metaştır. Yaşayışımızın her salımında, her hal ýagdaýymyzda Allah Teala'ga metaşdyr. Emma ol Allah Teala hiç sada metaş derler. Şonuň üçin musulman doganlar näme metaşlygymyz bar bolsa, näme arzu islegimiz bar bolsa, Allah Teala'dan umyt edip elmidama Allah Teala'dan dilemelidir. Bela beterden, keseller hastalykdan, her türlü gorkyan we çekinýän zatlarymyzdan gorunmak üçin yeketek Allah Teala sygynyp ondan goro we pena dilemelidir. Elbetde musulman doganlar sebäpleri berja etmeli, rızkyny gözlemeli. Kesel bolsaň dermanyny ulanmaly. Ýa-da kesel bolmazdan öň çäre görmeli. Ýagny öz gaýratyny görkezmelidir. Emma bu zatlar sebäpdir. Asıl bu sebäplerin täsir etmegi Allah Teala'nın elindedir. Allah Teala uğruna etmese, Allah Teala takdir etmese, Allah Teala gorumasa sebäplerin peýda bermeýär musulman doganlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Fatir suresi, Kur'an-ı Kerim'in 35-nji suresi 15-nji ayetinde diye ya eyyuhan nas entumul fuqara ilallah wallahu huvel ganiyyul hamid. Ey insanlar, siz Allah'a metaşsınız. Emma Allah hiç sada metaş değiller ve hemişe öwge münasip bolan olur dip aýdy Allah Teala. Entumul fuqara ilallah. Siz Allah'a metaşsınız. Her wagt hemişe. Biz insanlar, musulman doganlar hemişe Allah Teala'ya metaş. İnsan ogly azasyk rahata gowuşsa, garny doýsa, 5 manat artyk kazansa, öňgeýmediğini geyse, iýmediğini iýse, bir wazipa gelse, özüni nämekem diýe, göterilýär, tekebbirlenýär, ýani özüni başgalaryndan üstün görýär. Özüniň bir damja suwdan emele gelenligini, ejiz barlykdygyny, ýene topraga siňip gitjegini onu diýär. Özüni ýitirip, göterip bilmän, aýnap, mesrigap, gaflata düşüp yaradan onu diýär. Halal haramy onu diýär. Ahirede onu diýär. Nesihat dinlemeýär. Nesihat edýäni halamaýar. Hatta musulman doganlar kabirleri nesihat edýäni düşman hasaplaýar. Hazreti Ömer radiyallahu anh'ın diýişi ýaly nesihat etmeýän we nesihat edýäni halamaýan insanlarda hayır yoktur diye. Şeydip hayırsız gaflatdaki insana öwrilýär. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde, Kur'an-ı Kerim'in 27. suresi 62. ayetinde diye emme yucibul muztarra iza da'ahu ve yekşifus su'a ve yec'alukum hulafa'al ard a ilahum ma'allah qalilan ma tezekkerun. Kıyın ýagdaýda, dar ýagdaýda galan kişini yalvaryp doga dilek edenne, şonuň dilegini kabul edip, ondan ol kıyınçylygy aýyran we sizi yer ýüzünde halifalar edip goýan kim? Allah Teala soraýar. Şol kıyın ýagdaýda, dar ýagdaýda, çykgynsyz ýagdaýda galyp yalvaryp Allah Teala zeyrenenne, el açarna, şonu şol ýagdaýdan çykaran we doga dilegini kabul eden kim diýär Allah Teala? We sizi yer ýüzünde halifalar edip goýan, bir nesilden soň başga bir nesil getirip, şeýdip yer ýüzünde ýaşap ýorsuňuz. Kimisi şeýdik goýdy diýär Allah Teala. A ilahum ma'allah. Allahdan gaýry ilah barmy? Siziň dogadylaryňyzy kabul edýän, başyňyzdan kynçylyk giderýän, yer ýüzüne siz halifalar edip goýan Allahdan başga ilah barmy diýär Allah Teala. Qalilan ma tezekkerun. Siz gaty az urat alýanyz diýär. Tirmizi'de Salman Farisi'den habar berilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: La yuruddul qazaa illa ad-du'a. Qaza bela beter diňe doga dilek etmek bilen izina sowlar diýip aýdy Peygamberimiz. Ulamalarymyzyň aýdyşy ýaly seweşde galkanyň insany okdan we hüjümlerden goraýşy ýaly doga dilek hem insany bela beterden goraýar. Doga dilek edip durmak bela beterin izina sowulmagyna ýa-da ýeňil geçmegine sebäp bolýar. Doga dilek musulman doganlar iň peýdaly dermandyr. Derman Luqman peýda bermedi, açyk kapy galmady, çykgynsyz ýagdaýa düşdük diýilen näçe ýagdaýlarda elimizi göge göterip ya Allah özüň ýetişe weri, ya Allah özüň bizi halat ede weri, ya Allah başymyzdan bu belany gidire wer diýip ýalwaran näçe hal ýagdaýlarymyz bolup geçdi. Şeýdip näçe işlerimiz çörildi. Näçe bela beter başymyzdan şeýdip sowuldy musulman doganlar. Näçe işlerimiz rawaş tapdy. Diýmek insan hemişe öz ejizligini Allah Teala mätäşligini unutmaly we hemişe Allah Teala yalvarıp Allah Teala'ya näme bil bağlap Allah'ını yatlak gezmeli.
etmeli. Tirmizi'de geçen Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan haber verilen başka bir hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "Leysa şey'un ekrema alallahi Teala mined-du'a." Allah Teala'nın katında dua dile etmekten kımmetli, hormatly zat yoktur diye. Yani bizim ediyen amallarımızın içinde Allah Teala'nın katında Müslüman doğanlar in qowsi, in qowgorul yani in qadırlısı nämeken dua dile eken. Näme üçin? Ulamalarımızın diýişýäli, çünkü insan dua dile edende kalbi bilen, dili bilen, elini göğe açıp öz kulluğunu, öz benneligini, öz ecizligini boyun alýar. Özünün kiçidigini, hiç zatdygyny, aslında elinden hiç zatın gelmeýändigini boyun alýar. O şey dip elini Allah Teala götürüp, ya Allah özüň bana yardım et, ya Allah özüň şu kıyın ýagdaýdan çykara beri, ya bir işini oňun etjek bolsa, ya Allah şu işimi uğruna edewer diýip näme? Ýalbarýar, öz kullugyny, benneligini boyun alýar. Bu yine de Tirmizi'de geçen Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan, yine de Ebu Hureyre'den haber verilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytti: "İnnehu men lem yes'elillaha yagzab aleyh." Kim Allah'dan dilemese Allah ona gazap eder diye. Demek Müslüman doğanlar hemişe nähilek ýagdaýda bolsagam, nähilek arzu islemeden bolsa, haýsy bir zatdan gorkup çekinýänem bolsak, bir elimizi açıp dilemeli, yalvarmaly, yakarmaly, dua dile etmeliyimiz Allah Teala. Sahih Müslim hadis kitabında Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir kutsi hadis var. Kutsi hadis diýänimiz Müslüman doğanlar Peygamberimizin Allah Teala şeýle diýdi. Allah Teala aýtdy diýip aýdan hadislerine kutsi hadis diýilýär. Hadisul kutsi diýilýär. Bu dogrudan hem şu hadis gowudyp pikirlenip, kalp gözi bilen seyredip, okasak, dinlesek bir Müslüman adam üçin kän ibratlar var. Şol hadisin käbir ýerlerine seyredip geçsek Müslüman doğanlar uzun hadis. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, Allah Teala aýtdy diýär: "Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytu fastahduni ehdikum." Ey bennelerim, menin dogry ýola salanlarymdan galanyňyz adaşyp ýörensiňiz. Şonuň üçin menden dogry ýol dileň, siz dogry ýola salaýyn. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa men at'amtu fastat'imuni ut'imukum. Yine Allah Teala diýdi diye: "Ey bennelerim, menin rızk berip doýuran kişilerimden galanyňyz açsyňyz. Tagamyňyzy menden dileň, size tagam bereýin." Yine Allah Teala diýdi diye: "Ya ibadi kullukum 'arin illa men kasawtu fastaksuni aksukum." Ey bennelerim, menin libas nasip edip geyindirenimden galanyňyz ýalaňaşsyňyz. Menin sizi geyindirmekligimi, libas nasip etmekligimi dileň, sizi geyindireýin diye. Ya ibadi innakum tuhdi'una bil-leyli wan-nahar wa ana aghfiru'z-zunuba jemi'a fastaghfiruni aghfir lakum. Yine Allah Teala diýdi diye: "Ey bennelerim, siz gije gündüz günah edýärsiňiz. Men bolsa ähli günahları bagşlaýarym. Menden bagşlanma dileň, sizi bagşlaýyn." Ve hadisin dowamında yine diýär: "Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'a'taytu kullu wahidin mas'alatah. Ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu iza udkhilal bahr." Allah Teala aýtdy diýär: "Ey bennelerim, sizin öňkü geçip gidenleriniz we soňky geljekleriniz, insanlaryň hemmesi, we jinlaryň hemmesi ähliňiz bir düz meýdanyna jemlenseňiz we hemmäňiz birden menden dua dile etseňiz, menden dileseňiz diýär. Menim size diýänem her biriňize dilen zatlaryňyzy bersem, kol beren zatlarym menin gatymdakydan deňize salyp çykarylan iňňäniň deňizden hiç zat kemeltmeýşi hiç zat kemeltmez diýär. Diýmek Müslüman doğanlar her hal ýagdaýymyzda Rabbimizi ýatlap, oňa sygynyp, oňa tawakkel edip, ýani bil baglap, oňa ýalwaryp, bir Rabbimizden dua dile etmeli. Maşgala urjak bolsak, perdent islesek, hasta bolsak, garip bolsak, berge bassak, çykgynsyz ýagdaýa düşsek, gözlegen bolsa, jady dilen bolsa, bir ýerde kesel ýaýran bolsa, her hal ýagdaýda bir Allah Teala'nın özüne sygynyp ondan dile etmeli. Bir Allah Teala'dan ýardam dilemeli. Bir Allah Teala'dan goru we pena dilemeli Müslüman doğanlar.